Bismillahirrahmanirrahim. Ýene bir elhat ba. Hudaý saklasyn türkmen arada-da beter kän. Hudaý Tagalaň atlaryny tefhim etmek, tesgyr etmek, tahkir etmek, kiçeltmek. Hamala Abdurrahman at goýulýar mutassafana. Şonuň abdyny aýryp Rahman diýip çagyrmak günä diýip otyrys. Oňa yhy diýmek näme? Näme höküm berersiň? Näçe owadan at goýupdyr ene-atasy. Indi millet çagyranda yhy diýip çagyryp ýa. Yhyň ady Abdurrahman naýslisi. Näçe Subhanberdi ady bar, Suhan diýip çagyrylyp ýa. Suhan nirde, Subhan nirde? Şuny şeýle üýtgetmek ulakan günahy kebire-da. Ulamalaň wezipesi aýdyp eşitdirmek her kim özi bilen Hudaýy bilýär-da. Tutan özi tutmadyk özi bilýär. Näzire Gaffar ady bar. Näzire Jepbar ady bar. Milletiň arasynda Gapby, Jepbi, Esi, Ebi, Hekki, gözläp görseň Ybrahim, Ismail, Hekim, Muhy, Mehmet, görseň Muhammet ady bar. Pygamberjanyň atlary da bula. Pygamberleň atlary. Hudaýyň ady, pygamberleň ady. Owlatlaryňyza goýmaň. Goýsaňyz-da kamyl tutuň. Kamyl tutmajak bolsaňyz ol atlary goýmaň. Ulamalar aýdypdyrlar, şul atlar dogry tutulmajak bolsa owlatlaryňyza goýmaň, dakmaň şul atlary diýipdir. Şol günahy kebire bolýar. We şuny biliň, ene-ata näme diýip oglanyny çagyryp ýörse, ulalsa hemme millet-de şol at bilen çagyrýandyr. Äwwelin gyşyk kejrebi ýetýän ene-ataň özüdir. Gowy at goýýar, yzyndan-da dogruja tutanok. Adam heýran galýan zady, näzire pygambaryň ady. Gelip gyşyk-mişyk edip tutmaly. Emma gelip-de ene hol bir kimdigi belli däl, Kuroş diýdi, Darýuş diýdi, Äfşin diýdi. Şularda näme diýip tahfif ýok, näme diýip tahfim ýok. Näme diýip şularda ýani kesrefi ýok, Armin, Areş, Äşkan, Äfşin. Hany şularda bir eşki diýilýän ýer ýok ki, şu Äşkan dakylana. Fereýdun, Ferhat. Şunuň-da bir gyşyk tutulan ýeri barmy musulman doganlar? Bir aňytdan görüň şu türkmen arany. Kuroşa kur diýip, Darýuşa dar diýlip çagyrylan ýeri bar. O, ony owadan çagyrylýar, ony kamyl tutulýar. Bul atlar kamyl tutulýar. Emma näjere mübarek pygamberleň atlary däni ýoluk jontuk edip tutulýar. Biz türkmen ýakawy ýakasy belli bolupdyr sa taryhda sebit bolupdyr haşy ady kesrewi edip tutmagymyz. Aňyrdan gelýän bir gyşyk ýolumyz haşy. Näme diýip, şony Ibn Abidin öz kitabynda näme diýýär? Wa ba'duhum yaquluna Rahmun limen ismuhu Abdurrahman. Ady Abdurrahman, ýöne Rahman diýip çagyrma dogry däl, Rahmun diýýärler. Ýa ýaňky ýaly yhy diýýärler türkmen. Wa ba'duhum kat türkman yaqulu hamur hasu limen ismu Muhammed we Hasan. Aslynda türkmen diýip beserahat at gelipdir-da. Fykhy kitabymyzda eý şu bir şermaweri, şu bir maňlaý derleme ha. Türkmen Fykhy kitap, halal haram aýdylýan kitapda, meselem, türkmen diýip bir kowum bar diýipdir, Muhammet ady bar, Hasan ady bar, ýene Hesen diýerler, Muhut diýerler, Mehmet diýerler diýip, şularyň, şularyň arasynda beter känlik gelipdir. Bir özüňde bolsa dogrulajak bol. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.